bärik furup gaýdarsın. Düşünkmi? Barma göreyim. Bar bolun. Neme amamra senem akşam açyny gaýrat etdi, oruň tutur. Bolýa, hoşta bolun, görüşür. Oho, Şöhratçan geldinmi köşük? Salamu aleyküm. Aleyküm İnetiden ahar getirdim. Ay, sağ ola. Oğurlan göle tının izi var herhalde. Ha, ine batır. Bu ne yerletsin la? Qadğancığı bilen getirayın dedim de. Ay, hakikindir vi. Köpacan, hani? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah alıver. Vapa, Ha? kambayının kabinasına minayinler. Minay. Şöhratçan, hiç yerine lejim olay mı yine? Bor. Berekella. Vapa. Vapa. Tas yadımdan çıkan eken. Me sana. Nazar yazıptı. Yanı yağda adamlar getirdi. Öğlerim şekerden sana karışıp durlar. Nazardan? Ova. İyilik mi? Hı. Salamu aleyküm. Aleyküm. Salam. Geldin mi? Vepa diyenler sen mi olmalı mı? Ova. Onu cayına çaram tenne olmalı. Menne. Biz Aşgabat'tan, şehirden geldik. Nazarın cayın satın alma niyetimiz var. Ol Vepa cana can dostumdur. Şu size cayı görküler dedi. Görün. Kakım lenecemdir de. Ova göçülüp, Halit kula getim uğrattılar. Düşünüyen mi? Yarım asır ver şehirde yaşap, innem ova göç yapmışlar. Siz onsan cayın sevdasını ettiniz mi? Yok, intek cayın sevdasını edemiz ok. İlki var cayı görölü. Daşa elbette alekin. Ova daşa elbette. İçem göğnümüze yarasa alsak alayır. Nazar. Cayın satarman bolsa görküdäýär. Yor kaka gir. Geliverin. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Ine bir döwür cay. Ha. Tuvaleme beyik kalıptırlar. Kaka? Hav, näme oğlum? Nene, göğnü yaradı mı? Cay kem yok eken o. Nağışların nağayını. Yine oğlanlar, okularım tamam. Oğlanlar, bunu 3 taş bellemegime gerekti. Mektep bir oğlattı. Kıyızlarla bir minut görüşüp durmağa sebepti. Bu kıyızlar inni görecek olsan iş vardır. Eş mektep değmesen o. Entek şu zang sesi kulağından gider ödemek. Hoş hal mektep. İnni sülgünün cücesi ali pıtrat bistek gerek. Her kim bir dereden, her kim bir dağdan çıkar. Şiir volt değil, hele şiir volt. Esker Recepov. Men. Oku hem fevoşun tayarını ayratın tapavuklarının için minnettarlık ilan ediyen.
Awal Nazarjan. Wepacan dünyada yekice arzum var. Şu şangırdak Nazarcan'ın gelini doğuluma geçti. Ondan Allah camır aktıcak verdi. Nerem Allah'la tallan çağırdı. Bak ondan elinden tutup çıktı öylere gittim. Yece, sen yine başladın da. Hey muğda, sen emice. O ne için yıkıcardı? Gelin birardu, altık yıkardu, Nazarjan oku 23 ardu. Bak başınız dik olsa öyle bağlanım. Vay ki öyle öldürdüm. Bular Nazarın yanaptası. Bular dünyadan öttüler. Yatan yerler ýagty boldun. Jaý jennetden boldun. Kalkıp zayat ediyor. Alda nemi zayat ediyor? Hawa. Öňe girip ýaşa bermeli. Salamu aleyküm Sarağa. Aleykümselam Göpacan telmiyorgun hemşire yapıyordun. Ya kambaynımır kim taptı mı? Waha, Adam kambayn senin yanına grupla yönüne başka bir mesele var. Kıstağıl şehre etmeli. Katı kıstağıl Sarağa. Sen ne mi? Değerli hocaliydin mi? İşin kızla vaktınla. Her sekundun, her minutun kızla barabar vaktınla sen şehir yadını düşüyor mi? Sen yıgıt ağzın aydiyanı kulağın eştiyor mi? Vaciviş Sarağa. Vaziviş meydanına. Men hukman nazar göraymer Sarağa. Nazar kim? O Mehmet Ağa Pakir'in oğlu nazarı. O cayın tatacak bolya. Alıcılar gelipdir. Cahim satacak bol ya. Atavavı mülkünü mü? Şoň üçin gitmeli Sarağa. Gürleşmeli. Ol öz akılından bir. O bezzat bolmasa bir işe ulaşaydım ka. Sen ona ayt. Aha. Garaz gidişin bilen gelişin deň bolsun bar. Sağ ol Sarağa. Deňe iki jawyndyr. Gelerin Sarağa, gelerin. Ha. Beşinci asır. Çağılar, oyunun dowamy şeýle. Eger birinji oyunçy pökküni dıňyp bilmese, onu pökküni ikinji oyunçyny şana dymali bolýar. Tuveleme bayi bolya senema, yenem milli. Senema yarım, bayi çok sordular. Sen uzunun bulurun ya, elçi diyemay. Hayır tuveleme, bolya. Hem ben aylar. Han çağılar Hani? Evet. Çağılar, han hem beňet aýlawdyryn. İdrak düşün, idrak. Han maral orta geç, inne tanap başla. Bejahan bulur ne edip görýär? Bir ýyly meni alçylatyp barýarlar o. Mene sana hayran alýandyr. Siz ne bulardan gowduňyzmy? Öýle doktoruň motoruny alyp owaň çetinden beýlek gatnaýanyňy ýadyňda. Özüm jedeledip ýeke tygyrna sürüp. Ay, sizem gary oğluňyzlar. Sülüňreşi oturan näliňizde? Şonda da siz ýaly biologiýa tapagyna görkezme mesaba ederek diri karşılağa getirip koýmady. Özüm şonu ýadyna düşen mektebin direktoryny ýüregine atat ýapdy. Men paýtagda barýan. İş var. 2 gün. Nazar bilen möhüm işim var. Eger aýtjak diýjek zadym bolsa, aýdy bermeli.
Sada wece görgülü dünýeden öteli bäri 1,5 ýyl wagt geçdi. 1,5 ýylla nazar ne geldi, ne de hat habar yollady. Diýmek, sebäp wadyr da. Öpa, meni bağışla, maňa çağılar garaşa. Özüňe deren jan berip näme diýip sypanýanyň bilýän. Bilýän bolsaň, baronno köçe açykda zowlat. Ana. Näme? Üst baran çağan ýüzüne alýaňy. Bir ýumuş bolsa şöhrat. Başga wagtym şöhrat ýadyňa düşenok. Wepajan börek barny mükönürün malam. Uy. Sen nire şaýlanyp barýaň? Gadanym gaýnap dur, attygynmyşdy. Wah, edejan öýkülemesine bölüň nähil gowurýan bilýäňe. Men wajyp işim bar. Derle uçup gelerince arkaýmyn. Men sen nähil wajyp işiň barlygyny bilýän, ondan wajyp iş bolmaýa. Otursana. Gelmez ada burnu sok ýüregi düşýär. Bolşun nähili, sen özüňden onu bilen nähili uruluşýan. O näme sen deňmi? Dur bakalım. Ece, bilýärmi nira bar, Ece? Nira bar, näme işin bar? Dur bakalım. Salam aleykum. Salam aleykum. Öpajan ýurjyn duzladyk gitmamy. Gelnece? Şu ýylyň hasylyny öýdýän? Hawa. Ýesi bir mendillen. Ne al? Bismillah. Burnuma vurdy. Yine tüýlerden nesi besin gelnece? Gurbany gitdigim ak buğdayda. Bereket versin. Öpajan sen imni dağa ýaly ýigit bolup gidipsiň. Şeýdip termenip berjekmi? Hadyr nolyn düdünne. Gıýtjan gazyny toýa sowurdy ahyry. Geliniň işi haýyrly gelnece. Oň ömür sehatlygyny wadyr da. Wepajan, tuweleme täzalan mellegindäk tanýan jaýyňam ýetişip barýa. Bir lowurdap duranja maşina malnaýsaň. Anan saň öýlenseňem bolar. Ay, irdäme ýentek gelnece. Uy, muňa janna terek. Ir bomy. Hana goňşymyz Küren ağa. 3 oglunam 18 ýaşatmany ýördi. Tuweleme gellerim agdy bir. Bir ojokdan ýer çykyp ýörler. He. Ay bizim näme gaýtja bilen gaýyňajymyzy lowurda diýip gudaçylyga gidejekdik-de. Şeýle däme şonny seni. Ay, gudaçylyga giderin isen gelnece hana ejem. Bolýa, bereket bersin. Sag bolun. Sag ol. Ey, hakallar. Sen ol durnolyň düdü bilen ýeketudy deňeme Ya haw. koy sana. Yaşlılar salam aleykum. Aha, Wepajan, han gel bakaly. Han ogul şu baba hany kiminiň dawamy bir çöpde oynýaly bitmez. Şey değmesin komşu. Men aýdym. Durnolyň düdüniň hasyly ýeketudyň düdüniň hasylyndan köp bolar diýip. Abu bolsaň ekberen ok. Ýok, ýeketudyň buğdaýy gowy bolar diýär. Düşün baba han. An hawa pageldi. Sonra şonun. Durnolyň orany gutarıpdyrlarmy? Mydaba ters gürlýär. Wepajan, ber jogabyny. Bey, valla. Biriňe agam ogurdun, biriňem daýym ogurdun. Men näme diýsem käme? Rastyň aýt Wepajan. Dogryň aýt Wepajan. Rastymy aýtsam, ýeketudyň düzi her hektardan ortaça 40. Durnolyň düzi weli 47. Aýtmadym men saňa haw. Näme demdiň? Arçyn ýeketudyň hasylygyny ünslemedi. Gowurdaýynyň başyny aýtdym. Arçyn, buğdaýa suw ber diýip. O bolsa gaýtam tersiňe. Ay ýaşly, bir baryň öz günüňi depäňden goýup durasyn emmeňe. Bir baryň beren, bir başga, ýetiň beren bir başga diýip gününe goýman ahyry suw berdirdim.
Selim ağan mülkü başına giden yal bolan eken. Doğrudur. Hasıllığın 80 çertlenlerin geçti. Geçer. Hep böyle bol hasılın öz sebebi var. Ol sudanın dökünen meriye. Her dilen rada berip almalılar, oğlanlar, berip almalılar. Düşünen mi? Baba. Ve aleykümselam. Oğlunu sağlık mıdır? Eyvani yine bir çaynak çay demlesene. Sabru kararım alam evi doğulan yerde uçta gelip bilmesen düşmeden girmesen aşk oduna tutarsan dağma cümle cahana aşıklar doşur yali bulman mı bahana aşıklar doşur yali bulman mı bahana Ne mollay? Para ver. Hemen zincirine tost dursun. Dünyayı misal alıp gel. Canavar. Kişip görse kır cınna mı? Gözüm var buraya eline. Aho ağamcan. Nämeteňim gary göz bilen araň sazdarmy? Hey, sen bir yerde neymiş yapıyorsun? Ya beni izarlap görmük şeytan. Sen izarlap başıma yapayılmay. Nämeteňim nerede yaşanny bilemok. Bir kağım kıyınına düşenler. Belki men kömegim gerektir deyip pikir edip kaydı ver. Karagöz besetle. Ve şıpşıklardan yana itime gün yok oy. Say! Hey oğul sultan. Sen mamla pişire kellay. Hay Karagöz. Bir pişmişinin şey zincirine tavutturma o ami. Gir yatağına. Ne diyeyim o? At oynatmasan ayağım. Men sana kömege dämesem ardylyň bilen duşman çık geçäýersiň. Arqaqmış deydi hani. Vaktin geçeyişine. Yer nädeýin? Bir yol tapayynmy ya goýbersin edip öý gaýdy berelmi? Badardan gaýdan öküz ýaly. Mumana kömege gerek. Çeşmek başına senim çağırıp versene. Gurruňy ýok. Ýönüp karada men bekledim näme? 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 Hey, seninni ü ağam bilen suwdaraşyk bolýarmy? Ağa, iş ettirecekmi bakacağın töle? Fikriňe erbet däl. Hawa, ýeri men näme etmeli? Sen maňa şäherden täzeje kartyç getirmeli. Ine şoňa rady bolsaň, şatenemiň çeşmeň başyna baraýar. Arşdan ýelen gelmişekler atly täze oýun çykypdyr. Bereliň. Aşık maşuklar üçün elimden gelen nederin. Yöne toydan soň motoruny ödüm sürerim. Bol ya. Be, yüreğe düştün ay.
aleyküm Devli ağa. Ol Sultan gelce, salamu aleyküm. Aleykümselam Şöhratcan. Gel geç düşe üstüne, çay içelim. Aman mı Şöhratcan? Näme edeceğin bir datlar iyi verdi mi? Yok lay, şahtenem bana Toms Kanyakuluna fizikadan mesele çözmeni öğretecek deyipti. Şoň çengeli. Bolya senem öýdüdür. Hani geçey. Tuvalime aman ulyň oğulları edepbilce. Hawo, salyhatly özlerim. Almıtın allın mı? Ne edip gayetamin önmen duymanlarım. Kapı varka hayattan aşan orsan ağla köpeğe duşa yersin. Ha orok kutordun makali. Toyma şeyini bilen. Dervudeden yersen inşallah. Bileyim bu epa. Cahanın bolşuna gıynanyam. Söz aydıcılar yerli. Hosarlar radi. Yöne sadeveceğin ölümü bağır zadi buluşturdu o yaytta. Görülçü karaşya. Sır vermese de örtünüp köyüp gör. 60 yaşta atam öldü çarşadım deyip durdu olan meyri. Nadarım paytahta gidip yolunu vurduracak bolýa diyen. Jahannip odusu o yürümege tayin nazar inni asla onun habarım tutunok. Üstüsünü de ata babı yaşap yürün cayınım satacak bolýa. Men ertirip otlamını paytahta gidecek. Nazar bile vurleşecek. Qarağına basıp gürleşecek. Onun matlabı nemike? Doğru ediyen. Yöne. Şehirde uzak saklanaymagyň. Paytahtta uzun gün özüne serenjam berip ýören owadança gözel gyzlara gawak gallarjy bolaymagyň. Birden olar sen jadylaymasyn? Men eýýän jadylandyma. Turan aşağı deyip geldi. Selam. Yolcuları ve selam yolcuları. Atamak ve Neşkabadar olmak atlayan 196 otobüs Samsun Bilsin yoluna gelip duracaktır. Seyfat olun. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Hafta servise gitseňizden ýaşly. Haýsyna? Ene salygsy. Ýeködüňmi? Hawa. Men? O bolamy? Hawa. Menem owaly. 20 bäri aşawa şäherine ýaşaýar. Çağınamyň hepmesi ýokary bilimli. Biri Lukman. Ýene bir hatabatçy. Atyplamam hemmeti merkezde doglan. Paýtagtda. Hay owan bolýan ýürek güýýärdi. Dogry. Ne etçekdi? Toğuşonu doğduk tepe değilen ne? Hakay diýäň. Hafta terbiyede ihtiyaç haylarına bana var yalnız. Yok lay. Şo yerde dostum işliyor. Şonu göreyin dedim. Ha, şeyle mi? Ay bolu biliyor. Armada o. He? Oho, vefacan gelipdir. Men jarıjan dostum gelipdir. Tuveleme. Kim birer? Bu yerler nere? Ay geldim de. Durentek. Gel o. Şehirlik neyle? Öğrenşen mi? Bak öğrenşenle. Hani geç otur geç. Otur. Hani gurrun versene o vagara sağlık mı? Al bir kere çay iç.
Oğullar gulaly gulluk sana köp dogay salam yolladylar. Sağ ol, sağ ol. Hasam seni ecemin göresi gelýär. Mahal ya şu Nazarjanyň dutaryny kesini düşündi deşdiýän ya. Oban özüm küýseýän. Şeýlemi? Ey walla şu işin kızgınlygy wagt çaraga sana hep jogap berdi. Ay. Telewizde gördüm. Etramy birinji orunda bereketli oğullar. Jogap berdi sebäbi meseledir waş Nazar. Üstesine de sana da parçalı garanok. Dirwayt mesele? Yenemeň meselenmi? O sen meselen. Nazar. Müşterin geldi. Adım begençdi ya. Sen soraya. Näder barýan? Bagşa dost. Beli müşterin tutup bolmak. Barlıca müşteri. Sen çay iç otur. Men häzir gelýän. Ha, bolýar. Bugün zaga salamu aleyküm. Söyleme, ulaw täze etsin da. Ha ola. Kutlu bolsun. Ha sağ ol. Öyle bolsun. Täze berne täze görünsün bir al kim o. Anşoňa ýadyň bir sere çıtır. Erteri ýyldan onu maňa maşin gerekdir. Hak heçlerinem gurun etme. Ay gözüne gül salarım begen zaga. Ertir 10 kapyň elter. Al asary. Hop. Sağ ol. Sağ ol begen zaga. Ha, oturdun mu? Ha. Ey biler bolsaň, uzunluğun kıdırdan geçäýän. Bir müşterisi ikisi gelýän. Hemmeden maşyna hertjek. Öldürüp bir-birini gysaglayp. Gysagla jerçek bolsaň näme? Ýeriň açmaly. Kreýsi kilim hakamak diýsene. Sen yanlış ya. Kadancı men şu 50 bile kadan yani. Halalıngam halalı. Şehre yerleşip şehirli olmak için tanış gerek, dost yer gerek, pul gerek. Sen pul-pullayıp aklın alrayan nersin de herne? Saklan dost. Bire katsıda etmek neyme gerek? Gel şey derim. Men kadırdan dostum gelen için işten uxudalyam. Çaraga sana ne çoğun coştu? 2 gün. Bir gün yola, bir gün mihmançılığa. Doğrusu, iyizini yel olmaka dolan neydi? Onda şeyle, gideli. Paytaht uğur köderin. Akşamlık kolu sen şanına toy tutarız. Guruluşarız, iyi biçeriz, goğun salpısından çıkarız. Bolya mı? Bolya. Durmuş mektebinin hormatlı muallimi. Başı tüne, tağıtır ovanını sayar. Sen ben ardılı mihmanım, men size şehrin keyip sapatını okuyacak. Yeser maşin, ha? Hani gelmin yaydanmasana. Ödün kimi? Yok, ente ödüm kadar. Yönü şungal maşilli vorunip tamam var. Gelmin. Geç kupa. Yürü. Geliver. Yaşayışın ha? Evet değil. Doğrusu bu jaýda menen tek kireni yaşap görün. Yılın ahyrına çel satranmak niyetim var. Men häzir gelýän. Bu diýerler. Janyň önüne eýer. Soğuk bolsa çay tegen mi? Gopa. Şular sana şap bolar. Ine de jimti balak. Akşam bolsa tansa gidersin. Nazar, maňa ödüýeni işimem bolýar. Sen bilen jedelleşen ödüň bolma. Onda şeýle. Häzir suwa düşünmeli. Gönü gidip çepete bol. Gerek wagtyna hyzy bar. Men häzir gelýär. Häzir.
Alo? Şekercan. Edil şu az sana cana deyinip durdum. Qaharlanmasana, cana etmeye yağdayım olmadı. Bir lot müşteri sataştı. Gece onu da son maşini becermeli oldu. Sana doğru aydıptırlar. Şeker, ovadan yıkıcı güllük dostum geldi. Son çiğne mırgıd almalı oldu. Akşam önkü yerimizde doğuşarız. 8'de. Men Qaraşyan. Bolyan. Çao. Baba, bizden alma. Ulaq ataya. Bak benim şunu diyenler, yine bir saat vaktim var. Şu wagtlar neçe? Kaçta gel. Menim. Tawul Nazarjan, tawul. Uğradık mı? Benim başım mı Allah? Ha sen ki? Handurla? Selamun aleyküm. Salam, bu ne konuş? Men sana maşin nämesin berdim? Erçeğin önüne maşin bezerdi ölt demedim mi? Men sana pul töleyen hov. Şehirde entep aylanyp gör demedim ben sana. Düşünýän begen jagap. Begen jagap. Beýtmediňiz lan. Men mahir etmediňiz lan. Tapdyň bu ýerde taksyny. Men maşynyň mut bejerip bereýin. Maňa puluň gerekken. Begen jagap. Murat, öýe bar ber. Begen jagap. Begen jagap. Nazar? Nazar? Şun ýaly. Entek maskara bolan yerim ýokdur, bilip goýgun. Şeker, şeker dursana. Nazar bir ýylrak bolaydymy? O gitme. Ayolum bir tanışımda. Tanışım? Bir ýyl gowunyň bolmasa, gowunyň edir. men ýerden uğrayan. Gürleşelimi? Nazar. Yer sen meni näme işlesin gelýär? Düşünemok, sizde menden näme gerek? Hawa, men ovam terk etdim. Şäherli boldum men. Belki şäherde men peýdam diýjekdim duýanyryn. Tapylgysyz usta men. Üstümem kızıl el. Sen bilýärmiň ma adamlaryň niçik minnetdar bolýanlygyny? Seni makçy bebek dälsiň de. Beýle ýagdaý her kimde bolup bilýär. Tötenlikde adamlaryň başyna her hil iş düşüp bilýär, men gidilip duramok. Şäherde men gowy jaý, gowy ulagy dinetim gelýär, pulluja bolasym gelýär. Halal garynjy dinetim gelýär, düşünýärmi? Döwletimden baý bolmaly, oň her bir raýatan baý bolmaly. Ondan bestir men terbiýelemäňi goýun, men çaga däl. Men hakymma isleýän ýerimde isleýişimçe ýaşajak. Yaşa, isleýän ýerinde ýaşa. Ýöne näme üçin jaýyň satýan, ha? Mehriban ojagymy. Ojak bize durmuş ummanyny ýol görkezýär çelgi dämi? Şoň pikirini etdiňmi? Men jaýymy satýanlygyma gyýylýan. Ýöne şo jaýda kim ýaşasyn aýt da. Haňlap ýatsynmy şo jaý?
Hanım men ne etmeli? Şonu sergice edip taklayın mı? Yok Wepa. Yöntem sadalıktan, Türkanlıktan daşlaşmanın vakti yetti. Ejen pahirin ölmedinden öň aydın sözleri yöntem sadalyk bolma saňa. 1,5 ýyllar ejemi senemleri gudoçulga ýiberip bilemok. Sebäbi biz ejen pahirin ýanyna oturup ikimiz bir günni öýlenip ulut toý tutarsyp wada berdi ahry. Gojalar hakay diýär. Tuwelöýüň mekany bolmaz. Sebäbi tuwelöýüň kökü ýok. Köküň ýokmy? Bakan garaşaý. Ey yok yerden kaytırıp oturmasana. Eğitimin şehirde yaşanım bilen doğanımdan, ovamdan, karınaşlamdan taş düştün mü öyle mi? Ya onun dostluğu da periyetti mi? Men haçanna bolsa bir wagt ikimiz ker bilen körýäli düşünşi bilmerde edip hiç haçan pikir etmeýädim. Bolýanalar, hoş. Andur, Wepa taklansana, eşiteýäň mi? Sen yerdenci gidecek diýdiň ahry. Diýjäň içinde nire gidecek Wepa? Näme öýkeledin mi? Höççütlüğün etmesene, ýar gece ulo tapılmak, yerdenci gidäýsene Wepa. Eşiteýäň mi? Cehennem, yola çıkan awlokken. Görgüljük jahana haypym gelýär. Oşun nirem seni, şo ýönkü nazarsyň diýip töýüp ýör. Bolya. Oğul bolsaň bar, dipeňde kum tawry ber. Ýöne men oňa kalaryň däldirin. Bolýa sağ ol. Sağ ol, Taňry ýalkak.
Oho, Ferhat kim geliyor? Nazar ya Allah. Geliversin bakali. Tiyisi kişi. Geyim gecimi nerede ayarken? Arma verin yiğitler. Bağır ol Nazarcan. Ne ama? Ağırlıkta geleydin mi? Ay mene şu düverden gönleyindirin. Men pikirimçe Wepasida usta gerek oydiyan. Yancı da işlep durulay. Bir keme taptı. Yani? Ya, hanur göreli. Şu dinamatından mı kay? Yadır görür. Daşar yurtmaz şeylerinin dilini tapmalı, haletsen. Şulun dilini tap bilsen, yüreğini düşünüp bilsen, teyini kan güllür. Doğru. Bak yöne şu yüreği düşünüp bilmekte iş var. Hedir. İne talikcan. İnni kattın tayrar durur. Ana bollu. Atlanı ver. Ta ol Nazarcan. Ellerine güller bitsin. Yeni ver. Bol.